Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Sapar abi hoş geldiniz. Salam Kemine. İyi yayınlar diyeyim. O Türkçelep Kemine. Hava Sapar abi. Bugün sizin bilen biraz o cemiyetdäki üýt göçmeler barada. Burun edel indi cemiyet diýilende halk göz öňüne getirmeli däl-de, ýani halkam içinde cemiyet diýilende guramasy, guruluşy şoň bilen baglanyşykly hemme hereket edýän köpçülikleriň ýa-da toparlaryň hemmesi hem giýirmeli. Eee, Indi şeýlerek bir zat var Sapara Türkmenistanda käbir tabu diýelde gadagan diýip bilinýän zatlar bardy. Awa bu näme mysal üçin eee ýurdy ýamanlaýan ýa-da bir pikirini aýtsaň ýurdy ýamanlaýan ýene näme şonuň ýaly bir zatlar bar. Ondan soň siýasata goşulmaly däl. Video düşmeli däl, internete goýmaly däl, internete girmeli däl, like basmaly däl diýilen bir giden näme diýel bir çäreler bardy diýelde. Deme şunun içinde en önemlisi birek bilen pikir alışveriş O belli. netijede şol çykýar, şo zatlar etmesem pikir alışverişi bolanok, ýani jemgyýetçilik diýip bir zat ortağa çykanokda. Sosyallaşmalar. Hemme ine soňum şeýle bir zat ýaýra diýerler, hemme satýar adamlar diýip o soň gördük o eýle adam ýok eken, hemme satmaýan ekeni. O zatlaram ine soňky hasam 2 ýylda bolan zatlardan netije çykarsaňyz anyk görünip durandyr. Indi bu zatlar Sapara nädip ýykyldy. Hatta ýykylmaga indi başlatdy. Dol nemede. Bularam bunun garşysyna nä il göreşler alyp bardylar. Indi bular diýýänimiz Sapara menem sizden öğrendim. Bular aslında şu guramaçylykly terror topary diýip adlandyrylýan halkyň garşysyna işleýän bir örgüt diýeň. Guruluş diýeň ýa-da. Ýöne guramaçylykly işleýär. Planly, niyetleri hem gat terwet. Şu planlı ve niyetlerinin erwet olması yeterlikli. Buların guramaçylykly iş alyp barýandygyna. Şeýlere bir üýt göçmeler bar. Ondan soň bugün bunu biraz hem iyleşlerimiz hem öz pikirlerine ýazsalar. Şeýlere bir pikir alışverişi edeli. Esasanam şu habarlaşma diýilen zadyň öňüne geçjek bolýan ekenlerde bularyň esasy goýan bähbitler şol bolmaly. Ýurduň içinde hiç kim nerede näme bolanyny bilen okdy mundan öň bir näçe ýyldan soň bilýär. Mysal üçin 2005-nji ýylyň gyş aýlarynda 2005 we 2006-njy ýylyň ikisiniň gyş aýlary bolýardy. Fevral diýip el alsak. Şo ýyllarda ýol etende partlan gaz ojagynyň habaryny näçe ýyl geçýär? 14-15 ýylmy? 20 ýyl boldy. 20 ýyldan soň habardar bolýardy adamlar. 20 ýyldan soň. 2005'te değil mi? O 2005'te o. O da ben yerinde bir yani 8 aydan 6 aydan o 2005 o 20 yıl oluyor. 20 ýyldan soň entek Türkmenistanyň halky inden de habardar bolup berdi. Indi habar bir bilinmeýän zadyň o bilinmesi bilen baglanyşykly da. Bizde hemme adam habar bolup bilýän ýagdaýda. Hemme zat habar bolma ýagdaýynda hiç bir habary ýok. Ýöne näme bardy munyň ýerine? Mışmışlar var. Halk bilýär diýilen gurrunlar bardy da ol halk bilýäniň bilen mışmışlaryň ikisi bilen hakyky habar ýani köpçüligiň öňüne çykaryp ine şeýle bolupdyr. Hatda şo maglumatlaryň içinde ýalňyşy bar bolsa da düzeltilýär. Ýani köpçüligiň öňüne çyksa, ýoksa gulakdan gulaga geçýän zatlar düzeltilmegi goýun bir gyra ýalňyşdan ýalňyşa geçýärdi. Her gulaga geçen wagty manysy üýtgäp nemelere ýitip gidýär.
Hatta şunu korku berme üçin ulanıp bilýärlerdi. Bir adam ine şey denmiş diýse beýle kabar ýançy öldürenmiş diýip ýok edipdirler diýip ine ýok edýär. Bu zatlara goşulmaň diýip ýanky 4 ýyl mundan şeýle zatlar eşitýärdik-de. Hmm. Ýok edilene eşitmedik ýöne ýanky soňky 4 ýyl gürrüň edýän. Ýöne gatykän üýtgeçik maglumatlar berildi. İldeşlerimiz tarapından başından geçirenleri ýanky sesli interview berýär öňrek bir aýdybam geçipdim de ýene täzeden şu pursatdan peýdalanyp gaýtalap demedim. Käbir ildeşlerimizin başından geçen agyr ýagdaýlar barda şu wagtky terror Türkmenistandaky terror rejimiň eden etdilikleri bilen baglanşyk. Şolar gurrun berýär. Olaryň her bir aýdan sözleri mysal üçin ine çağaňam bar diýip çağasynda neme diýär? Bir ara alyp şonu çağasyn bilen gorkuzýar. Ýa-da şoňa benzer şine ýolda gidip barýarkan maşyn kakar ýene näme bolar? Bir zat bolar, öýüňde ölüp kalyrsyň, näme etjek beýdip şeýle ýanky ölüm bilen gorkuzma çelle her türlü ýagdaýlar bar. Biz bularyň bir näçe ildeşlerimizden sesli interview aldık ve bu sesli interview'ni yani köpçülüğe bermek için almadık. Özlerine de o şey diýip aýtdyk, o hawara taýda çykmas üçin däl bu. Bizim ýanky ýurdu üýtgetmegimizde käbir zatlaryň dokumentleşmesi gerekli. Şonuň üçin diýip aýtdyk we ýene de bar bolsa şeýlere gurrun bermek isleýän ildeşlerimiz başyndan geçenini şu Türkmenistanda polisiýa kiçirek bolsun, uly bolsun tapagy ýok. Biz hemmesini interview edip alýas. Biz hem bunu ingilisçe terjime edip arhivimizde durşuwat we o arhivden hem ýanky Milli Halas Ediş Komitetiniň bir näme üçin bu ýurdu halas etmeli diýilen sorawy bolýar-da. Bu soragyň jogaby hökmünde ýanky jogaplar gatykän bulam şolardan biri. Şeýlerek bir ýagdaýlar hem bar. Ine bu zatlarym ýurtda jemgyýetiň üýtgeýändigini görkezýär. Öňler hiç kim hiç zat aýdyp bilen okdy bolup duran zady gözü bilen görse de ters arka seredip asuda asman gülýär watan diýip aýdýardylar. Indi eýlede adamlar ýollarynam, tualetlerinem silin ýagyşyň tupanyny emme zadyny ýa eýdip ýa beýdip ýetirýärler, köpçülüge bilmesini isleýärler. Şeýlerek bir ýagdaý sapara bu meseleniň niresinden nädip gurrun etsem gaty giňiş. O kemini bu memesini bana kendilerine buymadım o diyen. Ben benzetin gurrun verdim. Yani ben bunun büyüklerine neyem şu aklım bolyanını biraz düşünülecek olayın düşünüşümçe biz neyle kâdaydı yani bizim devlet kuruluşumuz var arada neme diyenden ben fikir diyen ne könesi o çürep yıkılan teyadeten kurulmadık bir geçişte uğruna yaşapıyoruz. Yani sosyalizm, komünizm yıkılandığında Türkmen'in başka dünya biliyor, Türkmen'in tepki bilen ok bunu. Onun sebepleri var yani medyani, fikir almani, alışmani, berişmani. Kadağın ediyenlerin büyük sebebim olur. Yıkılandan, o teyada kurulmalılığından halk düşünmesin, cemiyet bilmesin diyen yalak deme. O yıkıllı, yani ölü diyeyin, morgda yatıyor. Onu dine morgda portamasını hep dondurup dururlar. O teyadetinden kurulmadılar. Kurulmalılar meydan oklar. Bunun nemesini tuğutnamalarını aydıp verenler de şu an Türkmenistan'da ulu göç vardır. Yani şu an diyen onda yani 10 yıldan ya da 8-9 yıldan beri var katı ulu göç. O göç diyen zat
sebäpsiz bolýanlar, o sebäbi bardyr. O göç näme üçin göçülýär? O birinciden o sebäplerken o etat sebäplerinden gün güzerany ýokdur. O bir. İkinci ýeke gün güzeranyny görüp bilmeýänler o gün güzeranyny ortaça görüp bilýän ýa-da has görüp bilýänler hem göçýär. O baýlym tany ýa-ni ýurty terk edenler o garyplyň tandan az däldir. Onuň statistikasy ýok da, nemediler o. Bu näme üçin bar? Bir döwüm çörek üçin göçýän neme diýeni iş diýip o taşna çykýany düşünükli. Ýöne orta urup orta urupdan ýokarda baýly, mally, mülkli, gazançly adamlar var. O da kän azallar. Dubai'de giden bir getde ýalak neme bardy. Amerika'da da şonda toylarına da aslında ekranlarda da görünenler. Türkmenistan'ın 60-70% yok. Göç. Sebäbi var. O. Sebäbi Türkmenistan ýaşar ýalak ýagdaýa gelmedik. Öňkü ýykylyp pärede gurulmady, bir geçiş döwrü. O da böyle 30 ýyllap geçiş döwrü bolmady. O adamlar çüplep dargak gidýär. Deme, şoň üçin bu göçler ýere dowam eder. Bunu bular saklap bilmeýär. Näme üçinligini bilen oklar. Bular bilýän zady bar da. Ýa-ni Postsovet nemetiniň ýeke Türkmenistana da däl beýleklerinde de degişlilerek ýöne Türkmenistana hasan degişli. Bir topor bu kitle diýen bu adyna näile goýsaňyz goýun. Ýa-ni ortalar karmuşka diýilýär. Türkmençe şu karmuşkaň ady näme bolýar kemine? İýimlendirilýän neme de deşikde. Deşik mi ýa-da o näme? Şu karmuşkany ele geçiren adamlar onun oňsynda da o taňa adetdi, maňa kän etdi diýilen nemeler bilen o bir-birine gyrşyp neme edip ýörler. Onun şol karmuşkadan iýlenip bolýan adamlaryň töweregini ýüşürip iýlenip ýörler. Bu döwletiň ýa-ni geleceği, ertiri, hopsuzluğu, ontu buntu, eşreti, sosyal ýagdaý, o datlar bilen iş ýokdur. Onun şu at yere uğranlar, soňky geletiler bardyr, şonu görnýär. O hökümetiň büyüne ýokdur. Öňe bolmanlygyna borko diýe. Ýa-ni bu topor milyardlap pul harç edip o neme urulan ýöne altyapysy ýok. O ýerde olar ýalak uruluş etmedi jenaýetde. Samsyklyk. Yani her radyň ilkulak altyapysyny edilýänler. Fiilin burun bolmasa burun gelýäni bellidir. O fiilin ýollary bardyr. Zarlar, nemeler bardyr. Tebiği 20 ýyldan gelmese 50 ýyldan geler, 50 ýyldan gelmese 100 ýyldan bir tapar geler. Doğru hem bir adam ýolun. Demek ki diýendir. Şu datlary gözüňi tutup hasap kitabyny ýapyp altyapy edilýändir. Şäher uruluşyny şonu alakdyrym berdi. Yani o datlar ýok üstünden. 3 milliarda aeroport kurup ýörler. Tam olýar düşmýär. Giden oteller urup ýörler. Taktibitten başka ýaşaýan ýok. O çoğun meňdeş bu topor zatlar. Näme üçin edilýär? Näme şu karmuşka. Näme etmek? Ortadan şonu alak, bunu beýleki postsovet tabok nemeti sistemi
devam edýärdi. Ortadan şonalaktır. Moskwa duruşu bilen urşup örendir bolýany içinde şonalak. Hemme şeýdi şo karmuşkan nemesine barýandyrlar. Ukraina bilen uruşup ölür. Emine. Şu wagt 7 tane generalini batdylar, ýygnadylar. Hemme şeýdi yani karmuşko verildi. Yani para alma verme, korrupsiya, boğurluk nemeler. Oluyor şuun köyünü görkü diyen demeleri. Alın teretten hem yerim şunlarla. Putin'in ödem şunlarla. Oluyor o bana at sana ken sen bana ertir nemet bilesin, veleli getirip bilesin ya da Hoğuplu öğrenli şeydi bayrayalar, ne diyorlar. 30 yıllap görüyen de adını şunlarla. Karmuşkonun nemetinden öğüdleri bilýärler. Şo taýynyň öğüd yerleri däl wagtlaryny. Yani kişilerde sahiplenip bilen nokta. Yani bayam, garibam. O pullary taşar yurttadır. Ýewropadan, Orsetden barista vaat edilen pullun 200 trilyon milyardan uğradı Avrupa'da. Yeni şonlarlak Amerika'da. Entek bunun üstü açılmadık bilinmeyen demeler 4-5 etesi vardır. O pullun nereden geliyor? Ya şu Karmuşko'dan geliyor. Başka yerden geliyor o. O Türkmenistan'ın demesi odur. O. Çok Karmuşkan demesine emmeceti demediptirler. O Türkmenistan'a sıptıran oklar. Bu da çok bir demesi. Yani Ulu Karmuşkan parçası. Sebebi Türkmenistan'ın gidiyen turbo var. Gaz turbosu. Çoğur turbo. Çoğur gaz. O baryan yerim çoğur yerler. O üç küçük demesi yok. Yani tövürüğünde bir topar o şirketler dörüyendir, yapılyandır, açılyandır. Bu hem de yani pul yuma için. O bunu aylap yani devlet nemetinden taşını çıkarma için o bir yerlerde Avrupa'da onun kalması için edilen oyunlar. Olmasa Turvan demesi belli. Türkmenistan'ın yani kolektif yani bu pro drujba dikki diyenler Avrupa'da şimdi. Ukrayna'nın demet. Çok turbadır. Atalsalarım çok turba. Yani şu Türkmen'in gazıdır. Kaptanından bir gaz sokup demeden o var. Gazprom, o eyetem şudur. Ara tere diyer. Atere diyer, yine burada at diyer. Şeyde koşup demedi o tüm. Umumu karmuşko. Bir böyle başka nemelerim ken. Neme şeylere bu yapıklık nemesi siyasetı vardır. Surat alma, ekrana çıkma, siyasete koşulma, pressen yokluğu, nemen yokluğu. Bunu demşin ediliyor. Bunun sebebi vardır. Aklı öğretimi, dörü diyendir. Yani akıl tıkral şer, yani tıkral şeyanın aklı gelişer. O gelişenin aptalına yeni bir koşulşor, cemiyet gelişiyor da. Yani tıkral alışma. Yani aklı dörü diye değil ya da. O sonuna uygulanma için mi daha da kadar diyorlar. Birek bilen. O kırılmalar. O onun birekler korkor ürkür yala edip alga piratasını öğretmeli. O satya. Bu ne diye o bu şeyle o tamda ulok vardır. Yine de bu topor nemeler vardır. Yani sodatların önüne geçme için yani şu geçiş dövrünü uzatma için Karmuşkan'ın belli taklama için o halkın gömük cahil olması gerektir. Yani halkın bir nemesi vardır. Teviği göç ediyendir. Bu tarihte
o nunglar çayırlap o ödödünden bolup göründü atlarda. Ben Türkmen Fuat yaşap göründü. Yerine bir yerlerden gelendir. O 6 aylardan yerlerde tarih nemeler şeyler. O göç edilip o neresi otlok yer var oldu ya da otlok yeri iyilik etmeli mümkünçülüğü var oldu. Şu taylak göç yerler ataplar. Ya da uruş cencel olayanlar, neme olayanlar. Ondan yani kadın yerde kalk ya. Şu tayık yani sahiplen yani Türkmen'de söylem yoktur. Kemine Nemede Türkçe söz vardır. Sahiplenmek, iyilik etmekle. O şu yani sen öz malına, mülküne, yerine, o düzgününe, yoluna, nemeğine, yaşayışına iyilik edip bilmeyen olsa o sen o tayda yaşap saklanıp bilen yoktu. Üç şun için Türkmen Antalya'da diyen. Ve sahiplenir yalak. Yani iyicilik diyen zat yok da onu güzelliğiyle öldürttürler de. Onu bilerek diyen olmalı. Bunu iyiciliğe birer yalak vakti mi olur? Onu başlanam. Ne hemşin ne medilli? Saklanılı. Yunnalı ne? Şu yani karmuşko. Onun anlatında şöyle otuyordu. O berde akıl ya da başka logiko hiç zat yok. O göç demesi katı kıyın mesele ve göçün adamlar solon bilmedim yüzden erçeti iyine dolanıp gelecek. Sonra alamattır. O göçler iyine var deme o ya da. İyine dolanıp varar mı? Ne Fuat Raşoğlu alıp görün. Çerçe vilayetini alıp görün. Marda da öğürlük değildir. O iyine varıp halk ne işledin? Kâr yok, hüner yok, iş yok. Rüyadaydı barmaz. İş yok. O pişi yok, hiç zat yok. Adam yaşamadı. Ondan hiç zatın nimetini sahiplenip bilen yok. Öz varlığı da sahiplenip bilen yok. Ertiğini de güveni, önemli nimeti yok. Geleceğini görüp bilen yok. Kıyalem edip bilen yok. Köp nemen emeti aladası yani suğun kıya ertiği çöreği yani karnını doymadı. O çağatının karnını doyurmak. O duygular bağrına şeyler, onun köpüsünde o duygu ölüptür. Ve bir ağaçlık kendi rahat neme diye de. Öyle dünyada 4. yer o gazda dip o görün bir yurtta bolayan dağıtlar bir. Halk bunu düşünüp başladı. O. Onun için cemiyet ütgeye diyenmedin. Düğüp tevabi bu dağıtlan düğünü düşünen son o cemiyet bunu ütgütmede yaşap olmayacağını biliyordu. O Türkmenistan'da şunu ütgütmeden o sen geçişte uğruna o alternatif uğran olursun, o kalkının olursun, yani düğüt meseleni yani etmeli reformaları devlet kuruluşuna tereden kurulmaları etmeden tercih cemiyet kurup bulur ama bunun vaktini kaçırdılar, geciktirdiler. 30 yıl gecikti. Yani şu atki bolup gören negatif demeler hem beceri. Sol yani reformların vaktine geçirilmediğinin nimeti. Onu resmi şu at resmi değil yani neme kavat gelmeyen ama ortada şu at yani Karmuşkan başındaki oturanlar bu da atları düşünmem mümkün yok da. Yani bu yağda yeme diye kemiğine bu
ağır nemesi var da. Yani medeni degradatsiya eden, kulturun degradatsiya değil ya da. Yani öňünden aýdyp geçen demelerimiz var. Şoňa kulturun degradatsiya gaty uly täsir edýär. Şo sebäp Türkmenistan hakykatdan doly degradatsiya var edilen gynansaňam şeýle. Yürüyediler adam. Yo, yani bulonku almadan başka zat bilen oklar şu. Yani karmuşku var. Şu karmuşku elden gitmeliler. O bunun hopsuz neyse sündürüp bulont bilsek şunlarlık. Onun öz aralarını paylaşıp o basılyan, yemedilen adamlar vardır. Öz aralarını doğru normal paylaşıp bilmeyen sonlar ya da hop dörödön için ya da oyunun düzgününü bodan için ya beylekinde pätkil veren için edilýändir. Yani korrupsiýa hem de zaten nemesi çok aytat. Men pikrime şeylere bunu düşünen soň jemgyýet çözüp bilýär. Çözmesi kynam däl. Türkmenistan hem bir resurslar var. Gaty bakym çözüp bolýar. Ya ýön kıyaralar haçan bitjek. Bakta. No jemgyýetiň bunu jähile göz bilen teretjegini barly. Gözünden hiç tat edilmiyor. Yani bu cemiyet akıp demedik bu da. Bir da saklayan yalak imaj veriyordu. Bunu saklayan zat yani şu cemiyetteki adamların bir ağrıylığıdır. Ya da kıradan tomoşuçu yalak. Yödük varlarını tomoşuçu. Son etapında rejimin devam etmeyi biraz şolar kömek edýärdi. Rejim gollowy bir aralykdyr. Şunu aşağı çykyp aýdýar. Ödük balyna ýeki özüni kömbel sagalarynyň çuwalarynyň gelejeginiň nemesine de bir aray. Olar onu cinayet diýen wata eden ok. Olmalı da atyarak kabul ediyorlar. Onu yani görmek için ayna deret kurayın. Ödünü görürsün. 99% ayna uğuna gelin. Ne için Dubai'de yaşatmıyorum şu an? O sebebi ne? Ya da ne için Türkiye'de yaşatmıyorum? O diyen sonra o cevap demedin. Ya da Amerika'da yaşatmıyor onu vardır. Ya da bay edenli iş adamları vardır. Adı belli ya da bir adı belli değil, tafavut yok. O pulum ben Türkmen Bankı'na o bilen var mı? O millilik var mı? Bunlarım daşındadır. Hem de adam, hem de şey biliyor bunu yani çok karmuşkodan payın almalı. Kim neyse ki alıp bildi son çok oluyor. Onun ertiğini fikir ediyen yok. Ertiği o fikir edecek adamlar yani kimine alak tapara alak adamlar ettin diye de burada etseler bizim gelir diye de. Ama bu olmasa da bu da bölütümüz yok. Günümüzü geçip dura diye de. Şeyler haklı. Yani halk bunu düşünüp başladı. O yoğuşluk bilen. O çözüm. O çözümü var mı? Çözüp oluyor. Düşünüyorsun hem de çözüp oluyor. Türkmenistan bir yumruk yalak yer. 4-5 milyon bağ olsa sonuçta halk var. Onun yardım gelmeden, demetmeden onu maladatını edip görmediler. Bu zatları teyar eden o kurmulluğunu şimdi halk akliyet ya bu femine. Yani Türkmen bir samsık milletim değil.
yani gözünün şoorunu ayırıp bilden, onun aňyrtyndakylardy görýär. Ben sen sözlerine goşup biljek zatlarym şu kemine başka soruňyz bolsa O bunun bir alayın. teknik tarapy biraz el alaldy. Indi dünýäde üýtgeýän diňe Türkmenistan däl-de hemmesi hem üýtgeýär. Iň bärkisi Saudy Arabistanda neme barda? Ýa-ni üýtgeçmä dogry bir sosial reforma diýip at beripdirler. Bu prins ýa-da näme diýilýär oňa? Prins diýär elbet türkmençe o şa diýsem bir nemerä mana gelýär-de. Prins Salmanyň nemesi o siýasaty şu wagt Saudy Arabistan şol dolandyrýar-da. Bunun hem gaýgysy şu, yani bunun däl de hemmes şu Saud padşahlarynyň gaýgysy. Bilýärler 2050-nji ýyldan giç hasy 2050-nji ýyldan başlap Saudy Arabistanyň nefti bir energiýa hökmünde hiç ýere gerek däl. Ha neftiň daşynda bir önümler var. Olam belli däl-de. Dünýäde käbir zatlary üýtge diýerler. Teknologiýa, bilim ösdükçe üýtgeýmeli hökmän suratda. Ýa bularym girde jedip bilmejegini bilýärler. 2050-nji ýyla çelli diniň hem galmajagyny bilýärler. Ýa şeytan daşlama. En önemlisi şol dinin 2050 däl. 5-10 ýylyň içinde din diýilen zada garaşlary adamlaryň düýünden üýtgen. O sebäbi Ödem musulman dininiň, o beýleki hristiýanlaryň kılatlaryň kabul bir wagt üýtgedi. olar ýa 500-600 ýyldan bäri demesinde däl, o diniň howasynda däl. Ne şeýle bir üýtgeçmä gitmek mejburiyetinde bularym bilýär. Bu üýtgeme näme sebäp bolýar? Ýa-ni gaýdyşym biraz teknologiýa, bilim sebäp bolýar, ýöne ýene bir zat bar. Dünýäde öň hiç bolmadyk bir zat boldy-da, internet diýip bir zat peýda boldy. So internetiň hem bir sosial media diýilen bir bölegi çykdy. Indi sosial mediýanyň hem ýanynda emelaň diýip bir zatlar çykýar. Bulam nähili bir üýtgeçlik getirjegi entek dolu belli däl ýöne insanyň nemesini pikirlenmesini elinden aljagy belli-de häzirden. Yo alyp bilesi ýok, oň zeleli ýok. Kemine internetem zeleli bor, nämedir diýip Ýok, zeleli manysynda aýdamok. Men onu ýöne üýtgeçme getirýär-de. Üýtge diýär ondan öňkü bolan zatlary. Endi näme bolsa-da köp adamdan akyllydygy belli-de emelaň. Bu mejbur üýtgeýmeli. Eme kemine näşe üýtgeçlik barada söz açdym bolýan. Bizde Türkmenistanyň taryhyna bolup geçen zatlary, bolan zatlary uzun görenler. 94-95-nji ýyldan ýapyklyk siýasatyny alyp bardylar. Ýöne o siýasatyň ady açyk kapylar. Açyk kapylar siýasaty. Ýapyk siýasat alyp bardylar, ýapdylar. Ýani zilendany beti, dolu ýapdylar. Ýani gazet, jurnal gelmeli, telewiziýa neme çäklenmeli. Oňa büyük sebäbi näme şu zatlary daşary ýurtdaky ýalana jaýallary görüp, o nemeleri görüp adam gyýdylinden zaýylar zat diýip, ýaşul adamlar ne murat berip, soňky murat gardy ýalak demeler, şolar ýalak propaganda ýürüdýärler-de. O çaryjyn bar, ýene de bir topar nemeler, hakiki ýadymyzda, ýygnaklarda şey diýerler. Indi o zatlaryň ýerden gelenini halk düşünýän bolmagy mümkin. Ýöne diç maşgala instituty duruşuna dargady. Hakykatdan hem maşgala instituty türkmeniň dargady, buny täzeden urup bolýar. O da ýanky
Hranis ketellen o ketel ölüp dinany ýaşyda. Ya täze zatlar öretip bolýar. Şoň üçin her bir şeýerde haýır bardyr diýeni alak. O bu betbagçylygyň ýygyna da düzelmä bolmagy mümkin. O bunu şoň üçin etdik diýdim tapylar kemine. Yo, ol her kim bir zat diýer, ýöne indi üýtgeme diýip bir sosiologiyada da bir neme bardy, ýa social change diýilýär. Bunun anyk nädip kontrol edilýändi, nädip bolýandygy o belli däl, dürli teoriýalary bar welin. Ýene ýa Saudy Arabistana gelsek, diniň çykan ýeri diýip hasaplanylýar. O diniň çykan ýeri ýöne namaz okumak mecburi däl ýagdaýa geldi de şu an. Namaz okumayan adamı urýatlar, okumasa okacak däldiyse öldürme çellinemesi bardy da onun. Şeriat nemesinin. Indi şo ayrıldı. Saudy Arabistan'da şo zat yok. Türkmenistan'a var ya. Yani o taýda Yok, Türkmenistan'a da yetme ya. O zatların näme üçin ayrılýanlygyny ne düşünmek gerekli de. Üýt göçme diýerse, üýt göçmäniň bir ritmi, energiýasy nerden gelýäni o anyk bolmaýar ýöne şonu bilseň hem üýt götüp öňüne geçip bolanokda. Öňüne geçjek bolsaň bir kwat o gijikdirýär. Ondan soň hasam güýçli bolup garşyňa çykýar bu zatlar. Ýewropada da şeýle bolupdy iň soňunda. Ýa Renesans boldy, ondan soň aýdyňlanma diýip döwür geldi. Ve Ýewropa şu wagt ösen bolsa şol döwürki ýa aýdyňlanmasy, ýani aýdyňlanma diýmek näme? Hristiýan dininiň gol astyndan çykmak da Ýewropa günwatar ýurtlary Hristiýan dininiň gol astyndan çykdy. Şonuň sebäbinde de östüde indi nemeler hem şonu pikir edýär. Saud paçalary ýa-da başgalasy diýin. Olar hem şonu pikir edýär, şo zatlary görýär. Eger şonu etmese paçalyklary elinden gidýär. Ýa paçalyk etmäne gerek kalmajak. Ýa-da ýaly. O taýda suwy ýok, ekinçiligi ýok. Yani hiçbir teknologiyası yok. Seyrediyen cemiyetim ösenokda. Sonra men yine bir zatlarını ünlüsü verdim de yürüyte aydımçı yaşları yetiştiriyen ekenler. Yürüyte padişahlar finansiyerde diye ben bir yere de reklamasını koyup çıktırıyor. Günümüzde aydımçılar öz reklamasını eden o var. Saudy Arabistan'da ediyen ekenler şu an. Sosyal medyada özlem, TikTok'ta, Instagram'da yığdan kavat geliyor. Ne? O şol ýa şeyhin gıyıllarından bir kuştana var. O tant edip aýdyp nemet diyor. O ýa nemeye gatnaşýar. Näme mis kırasatı dip neme var ha, näme diýilýär? Odunluk ýarşy. O odunluk ýarşylaryna da adyna gatnaşyp şo zatlary kän propaganda edýärler. Temine torog ýa-da men dogry okap bilemok. Yok, sonra däl düşünje häzir oňa gelmemiz gerekli de men şonuň üçin ýa bunu saklap durun. Aslında şoň bilen baglanşyklyrak. Yani bu zatlar üýtgemeli. Global dünýä, internet var, adamlar gitdiçe neme öwürlýär-de. Bir adam öwürlýär. Öň sen bir adam däl. Şu an Türkmenistanda sen bir adam däl. Bir san bedenin var welin. Sen bir zat etjek bolsaň, ejem, kakyň, doganlaryň, ýene bir zatlar, tanışlaryň, dostuň, o bu maskara bolarsyň, ýene näme diýilýän sözler bardyr. Sen diýmek o bir adam däl. Ne Ýewropa, Ýaponiýa da diňe o ýa bir adam bolup ýaşaýar. Her kim öz uğruna aýratyn nemelerde ýaşaýar. Indi internet hem şonu üpçün edýär-de. Aslında o medeniýetler internetden öňürtük boldy. Ýöne şonu geçip bilmeýän Türkmenistan ýa-da Saudy Arabistan ýaly ýurtlar bardyr, milletler bardyr. O milletlere de internet
kömek ediyor. Yani Türkmenistan'da internetin qadağan edilýänliginiň sebeplerinden biri şol biliniyor, interneti qadağan edip bolan nokta. Eyle bir zat mümkün däl. İnternet elim tam açık kalýar. Şeylere bir hemen içinden geçip dur. Indi iyileşmesinin hem yazan zady Türkmenistan içinde men sizi gollayan ýöne meniň gatnaşýan dostlarym, doganlarym sizi goldaýanym üçin diýe meniň bilen hiç oturuşmak, gürleşmek islemeýär diýip ýazyp durdy. Indi bir zat bar bu taýda. Şu mysala gatykan gawat gelýärse, bir adam bizi görýär, bizi izarlaýar. Soň başga biri şoňa biz hakynda gurrun berse, ýok, oňa goşulma diýen adamlar tanaýar. Bir öýüň içinde iki adam gizli bir ýerinden YouTube'a girip siyasi ýene beýleki habarlar ýene nämeler bilen gyzyklanýar görýär. Ýöne ikisi bir ýerine aýdanok, bir ýerine ýanky näme bir ýerine habarly edenok da şu mesele boýunça. So ikisi hem bir ýerinden gaçyp gizlenip görendir. Tötenleýin bir gurrun çyksa da orta ýok goşulma diýär, ýoksam özü giýje geçen giýje gördü de YouTube'a girip nereden bilýän diýip aýtsaňyz YouTube'un statistikalary, ondan soň ýurdun içindäki ýa-da adamlaryň habar berişleriniň ýa-da netijesinde elde edilen maglumatlar boýunça adamlaryň hem YouTube'dan hem internetten telefonlarına yüklep telefondan telefona geçýän görünüşde görýärler ve 700.000 töweregi adam 4 ýylda bizim kanalymyzy görüpdir. 700.000 töweregi adam. Aýry adam o 700.000 töweregi. Neme kemine bizi in kän görýän nemeler Berdimuhammedow töweregi onuň kybasy milisiyeti nemesi şolar şolaram ütdiýe we ütgememedlik mümkin däl. Ýa-ni geçiş döwür diýip atlandyk da bu nadanlyk döwürdür. Oň adyny goýduk, şoň üçin gaýtalap nebet durmaly diýdik de. O nadanlyk döwründe kellen saly rada şykyrdaýan bolsa, oň beýle dowam etmejegini, edip bilmejegini aklym getýärdi. Ondan ýa-ni daşary ýurtda dinleyenlerken şolon her biri men üçin öz ýurdumda däl şutaýdy daşary ýurtda diýip burun bolmasa burun şo soraw berýär-de özüne. Sebebi näme? Men pulum bar, sowodum bar, hünerim bar, kärim bar, bir zatlar edibem bilýän ol. Näme üçin men ýurdumda edip bilemok bunu diýär. Pulum Türkmenistan'ın içinde takrap bilemok diye. Pulumun iyidine düşüp gelenler köpüden şonalak atayam var. O burun olmasa burun berýärdi. Yani ben şu taýda ölmölüm bir artyklam çoğuluklam nähilek boljak. Diýip burun sonra berýärdi. Şunu vermese ertir berýär. Bizim aýdýan zatlarymyz şol zatlar. Başka bu ütköşükli zatlar bir öýt durmuşumyzdan bolýan zatlar aýdýar. O gorkujak bolýarlar, nemesjek bolýarlar. Ýa-ni men 4 ýyllap ekranyň başynda bir zatlar düşünüp görnä. O maňa ýa-ni haýwatlary, nemeleri kändir ýokanok, nemeden ok, täzir eden ok, onu bilýärler. Bir kepdeden bäri şuňa bir täzirli bolar ýalyk men o kakam öýüni ýykyp ýöler şu wagt. Onu konfiskowa edilen bir topar KGB-ni 5 ýaşap ýördi. Biz üçin nemesi ýok bolýan.
Şuna ordur diyeli diyeniyalık neme diyorlar da. Düşünün şeyle olmalı. Şeyle Uzaktan neme ha var diyelim. mı? Uzaktan havar diyeniyalık nemesin. O. Hmm. Nem edip görende atları Floriyalık. Bunlar çok karmaşkani dermelilerle. O bu yankı yurt, halk, gelecek yine orada hiç neme yoktur. Nemesi ne eylek yankı porruk olursa, ulu olursa diyeyin. O. Sonuçta da boşta altın asır o dünyada altın asır kuran devlet var. Altın asır kurdunuz. Ne bolyan da adam şu. O şun altın asır kuracak deyip bir ağlatıp bolyan yani cemiyeti. O cemiyet bile nemeler edip bolan ok gemine. Hem ben babaraplı olyanız ne uzak değil, bolonu katken, o düşüneceğiniz, sol yani küçücük neme, o Bavarap'ın lihen, bu neme görme, Bavarap'ta da adam şekilli adam bolon olma mümkün. O komşularına vardı ben bilen, yani korcuk değil ya da şu an neme, akıllı şehir uğrup veren yeri var, tabii korcuk değil yani. Ödem şehir uğrayan yerleri o pitomlik vardı. Katı o. O adı belli. Son üstünden uğrayanlar. Ne çok ayda yaşak geçen bir şahsiyet var. Değil mi? Türkmenistan'ın ensiklopediyalarına düşüp yetişenini yetişmeyenini bilemem. Kurumlu kâne diyerler. Onu bizim kardeşimiz. Sonra 80 yaşlarında ben Suat 22-23 yaşımda olma mümkün yani armadan gelen ya da gitmedik çocuklar olmalı. Allah'a nazar deneyalak. Adam bir oğullarını tanıyan 11 yaştaş da köşe nazar dip oğulları var. O yaşlı iyisi. Ödem teviği neme adaryon bir neme asfalttan ya Göktepe'den aşağıda şimdi asfalt bağ olsa şehrin içinde madem iderler bilen ekinde. Şol oraya neme var. Onu tabi nemeleri basmasıları ödlenirken ulanıttırlar urulunu. Kurumlar veriyor nemedi ben. Şol oraya adamlar vardı ne çok nemede. Nedir? Oğudun şehir kuruyan nemedin yankı nemedinde. Oğudun şehrin aşağına kaldılar şol nemeleri. Malarlıklar, dağıtları. Bulun edip gören nemeleri şol. Yardıma düştü. Faydayın neydi. O sapara bularım. Nemelere, şeylere akıyor. Bulur. Neme diye maymun öz hoşuna oynan ok diyerlerde. Ya o. O nemçin ediyor yani bu zatlar. Karmuşka nemçin var. Kimin Yok karmuşkası bu? karmuşka, ulu karmuşkan bir Ya. kaptalı. Yani takat turbo karmuşkanın ullarının. Bu takasına nemesine bir şu tayda. Onu yarıp ya başka yeri aktırıp görür ya adam göremezliği için taklayalar. Başka nemesi yok bu. O. Bulun milisiyeti, kıbati, görü turbo taklayanlarlar. Turbo takçılar bulur. O halkı erkin demezsem turbo kağıdı akar mı şu tay? Pulu gelmez akmaz. Yarar. O yönü gazın bardığını bilen ok da. Halk. Ne zattığını, ne edip geçiyor, ne edip çıkarılıyor, pulunu kim veriyor, ne edip alınıyor pulu. Pulun yerde durmalı. Yani sahiplenme dilen neme düşünce vardır kimine. Konu yok eden son hem de adam yok kul gidiyen eken. Yani sahiplenme. Adam sahiplenmeyen yerinde yaşayan bilen o kendine. Yani anamın nemen olmasa sahiplenme demek. Anam neme diye de.
Yani sen toprağını iyi tutar için. Bolton rahat yaşa men toprağım diyen de üstüne men yaşapıyorum. Bunu menden başka adam 50-20'li değirmeli mümkün değil. Bunu kanun oraya ya devlet oraya ya da cemiyet oraya deyip bilen yerinde yaşap biliyor da. Şunu edip bilmese adam göç ediyendir. Otlak yerlere göçü ata baba görün nemelerde otlak yere göçen ekenlerde. O yaşap olmayan yere de. O sahiplenip bilecek yerine, yani korunup bilecek yerine göçüyordu. Ama şu yani adamları ben ne için Türkiye'de, ben ne için Dubai'de, yani ben ne için Amerika'da deyip sonra var diyen yani adamlar Hatay'da adamları kanun oraya da bunun bankta koyup biliyor, mekli diye. İyi, kıyım biliyor. Onun öy tatın alıyor, kreye alıyor, mekli deyip biliyor da. O Türkmenistan'ın kıyalakını üstüne traktör sürdürün nokta. O haçan süreceğim belli der. Yani son için göçüyor. Pulludan göçüyor. Yaka garayı göçendir öğütmen. Yo birinci pullus göç yani eken. Son garibi göç ya. Şeyle Garip biraz rak olsa da kıyın düşün ya da olsa ya garip- ay düzelip kıy- gider deyip onanıp şey edip karaş ya. o bu göçü taklayacak oluyorlar. Bu göçü taklap bilmeyenler birinciden bu tevamenen bilen okur da. Bileceğim bunu okur. Yani bileyen ne de çözüp bilmeyenler bu tevamı bu nemeti bu başlamadı da kökü o nemede koyuldu. 30 yıl bundan o ya çok 30'luğum şonundur kârin hünerin yok, iş yerin yok. Garip. O işsizlik. Gidiyor bu zincir. O Türkmenistan'da revolüsyanı amalaştırmak için cemiyetin haysi katlağının aktif olmağı zerur deyip hesaplayarsınız deyip soraya. İşimiz. Bu sonra. Bu sonra velin yani bu katlağın işi değil mi kendi yani Türkmenistan'da katlak ne etsin diyen ya da bir zat aklıma geldi. Yok katlak karışıp yatır Mehmet. Ben katlakla hem becerinden içinden yani üstünde diye de yani fikir demedi oyuncu içinden geçip gidiyen o bu yani garip batlığına alda kendi bilen, orta urpünün bilen, o bağcağlarından bilen, o has bağlarından bilen, o ne hem fikir ediyenlerden gözümü getirip bilen, yani hataplap bilen. Yani Türkmenistan'ı sahiplenip bilen noktayı ayttım ben. Şu söz Türkmen'de yok, sahiplenme sözü yok. İlk şu sözü gelmeli, şu düşünce gelmeli. O ne getirmeli? Yer su reformu ne dersin? Yeri verirsin halka. Halkın yerine sahiplenir. Vatanına sahiplenir. Ondan sonra cemiyete sahiplenir. Benki diğeri. O. Suratları hem şu eden oklar etmediler. 92. yıl başladılar. Ne diyenlerdirler? Yatırındırlar. Hem revolüsyon şeydi yani bu zatlar düşünü etmelidir. Beynin içine geçmelidir. O eline yani demal demetecek manam yoktur. Ha, o tomoşaçılar vardır. Onu seyretsin otursunlar. Yani doğum hayırsız olurlar. Bunlardan hayır yani özlerine hayır elde oluyor. Bunlar başka nimeti yok. Olur aladı etmiyorlardır. O yani gidecek bir toplum vardır. Yani gurulap deme düşünürüp bilen, gepini, fikrini, o doğru nemeleri tespit edip bilen, analiz edip bilmeyen, bilen bir gor demesi, şu gor o yani 100 bin dörü diye, 100 bin dörü diye.
Bir çemçe goru bilen 10 litr süýdi gaty etip bolýar. 10 litr gatyk 10 000 litr süýdi gaty etip bilýär. Revolýusiýa şeýdip bolmaly, başgaça bolmaýar. Oja gor şudadyň bolmalylygyny nämedigini düşünen soň beýleklerim düşünüp başlaýanlar, biz gurur edýär. Onuň akylları diýendir. Akyl gurulamalylar. Pikir alşmalylar. Jemgyýet şeýdip gelişmeliler. Şunu gadagan etseň jemgyýet tersine gitmeliler. Onam şeýddiler 30 ýyllar. Suat gurulýan adam kär. Bu da her adam köpeler. Bunu düşünüp tersini çıkarman oturma da näme. Ol adam hem çüýrendiňi aňla diýär. Derek näme hayırsız diýilýär. Hayırsız Türkmeniň hayırsız adamdy gaty kendir. Onu gynanyp bolmaýar mı? Sual gidip bir näme edip hayırsız bolsaň sual näme? Näme bolanda näme? Sen biýagry bolsaň saňa da biýagry bolýarlar da adamlar şeýle. Tebigatyň kanuny bu. Hiç biýagry adama negizinde agarjak gorp demet bermän. Hiç nemesi ýokdur. Olaram şu dünýä senin alak gelen şu kendi jogapkärçilik badan onda ýok. Ýok, bolşuna görä bedelem şunu alak bolmaly bolýar. Men endi bir zat görürüm bereň sapara biraz sosiologiýadan hem garşydyraýyn işin içine. Ýa aslında şonu demetdim de bir üýt göçme adamlardan gelýän däldir. Üýt göçme diýilen zat. Daşdan bir zat täsir edýär adama. O köp mukdardaky adam ýa-da bir sanjak adama da täsir edip bilýär. Soň şo taýdan yerini tapsa, şo daşdan gelen üýt göçme yerini tapsa, soň şu jemgyýetiň içine de ýaýrap, soň üýt göçme başlaýar da. Ine men ýa teknologiýa bilim üýtge diýär. Ýewropada näme bilen başlaýar? Surat, portret çizme bilen başlaýar, çekme. Portret çekýärler. Rönesans diýilýän zat. Rönesans täzeden doğulmak diýmek. Täzeden doğuluş. Näme zat täzeden doğuldu? Öňkü köne suratlary, zatlary çekip başladylar. Soň öz pikirlerine çekip başladylar. Pikir edin şo döwrüň internete. Surat çekýärsoň suratda bir many bar. Surat bilen bilelikde manysy adamlaryň arasynda ýaýraýar. Soň pikirlenip başlaýarlar. Pikirlenip başlandan soň käbir zatlaryň ýalňyşdygyny düşünýärler. Näme diýilýär? Soňam baha berýärler bolýan zatlara. Şu suratlaryň üstüne edýärler-de. Ýöne o taýda üýt götmäne nämeden zat suratdyr. Şu surat bolbady, gosa Ýewropa şu wagt Ýewropa bolmaýardy. Başy bolmaly. Başy şo taýlardan başlaýar. Soň näme? Kemine näme şu garynjalar bardyr. Şuloň öz işleş bir nemeti bardyr. Ýaşaýyş takçysy bardyr. O işçisi vardır, iyim çekýäni vardır, hiniň agyrynda durýany vardır. Bulara hiç kime uğradığını var. Tebiği instinkt demeleri var. O şonu bozsan başka yerde edýär. Yine de o şonu yine de başka yerde. O balarlar alt gör. Balarlar işleyiş prinsipi vardır. Bal çekiş nemet. Bir cemiyette de şoloriyalak nemeti vardır. Yankı şu an Türkmenistan bu zatlan hem de ne kadagançılık ne hem için. Yankı iş çıkarıncaları işlemezini neme diyorlar. O diyorlar. Yankı arıvalları balda çekmezini yankı gülünü sürüyorlar ya da öğünü darga diyorlar. Türkmenistan'ın şu 30 yıllık bir tiyatratı şu tiyatrat. Yönü adam yeni yani şu kadagançılıktan biraz boşaltsam
ödü yani instinkt demeleri var. Çok ödü demedik geliyor. Ne biz Türkmen olup 1000 yıl mı, 2000 yıl, 3000, 5000 yıl geliyor. Yani şu ödüm medeniyeti var. Kadimi medeniyeti var. O bir yerden alıyor onu. O bize Arap deymendirler, Türkmen deyiptirler. Ha? Ya, Oğuz deyiptirler. Yani sonra atlar geçiyor yani. Mümkün yıllar demeden de. Yani onu bir yerde kadağançılık demezsen şu tayda bozulup başlıyor. Yani Türkmenistan'ın şu kadağançılık siyasetini büyük demesi şu atları yani Yani öd ellerine saklamak. Dem için ellerine saklamak ve bu aptalına karmuşku var. Şoňa bulan akılam yetmeller, eylem yetmeller. Gücem yetmeller. Öd içinden ödünü yok eder yalak birine milite divatlandırır, birine tövbe divatlandırır. Olam hem becerinin yani nemesine seyredende siciline yani ustavına o halkı koramalı demediler. Sen korkup gören adamı ne korasın? Milite seni koramalı, sen militeden korkuyorsun. O tersine olmalı. Ya da vatanı koramalı ya da hopsuzluk bulunur. Şunlarla olmalı. Olur vatanı tatıyorlar. Hep olayan tatlar şol. O halk düşünen de bunlar ne adı koruyacak? Mesela rotaydı. o yine yani revolüsiyon yani bir gatlak başlatmaya hiç açanam. Revolüsiyon yağdayımı öz başladı diyenler. Yani bir vaat başladı. 4 yıl bundan ön başladı. Halk görünen bunu O tarihler köplenç nemeni yazdı ya da şu en kızalanlı yerlerini yazıp geçe tarihte de şeyledir yankı yoksa Avrupa'daki aydınlanma 300 yıl sürüyor. 300 yıl. Fikret biliyor musunuz? 300 yılla tezeden doğuluş dövrü devam ediyordu. Bir dönü ütkeni yok. Onlar hiç yoktu mu misali yoktu günümüzdeki yerlerde günümüzde. İnternetin üstüyle Amerika'nı, Avrupa'nı, Japonya'nı ve böyle kösen yurtlar görüyoruz. Hatta internetten Türkmenler gözlüyor. Haysi yurda gidip borkan deyip. Günümüz şeylere biraz demesi. Yani yine yani kısa paranın aydan yeri var yani kadağançılık getiriliyor yani şu kadağançılığın özü şu revolüsyonun döremesinin nemesidir. yani onalacak olup demedi yerler oldu. Ters kaytan tizleştiriyorlar yoksam şu vakti hiç de ben deymen oysalar misal için 10 yılda olacak zaten şu an 2-3 yılda edecekler de misal için 3-4 etse o çarplaştırıyorlar. Özel maskara da oluyorlar. Onu alacak deyip utanan boklar. Bir Diyeme kemiğine bulur Yank Island durun çarkın içine düşen adamlar onun sebebini kökünü büyüğünü demesini bilen oklar da. Yani şu an kağıban içinde işleşip görün Türkmen yiğitleri vardır. Devam edip görünlerinin yani sorulap bilen oklar da. Bu ne için böyle? Bu millet, ben milletim. Ben ertir çağa cemiyetin içinde yaşamalı. Başka yere göçürüp bir yere akıdip bilse bir yere akıdip bilmeliler. Onu da akılları yetti. O milisi de şunlarla. Biraz yani şimdi ben fikir edip bilen katlağının nimetinde aydiyanda. Fikir etmeyen katlağım vardır devam ediydiler. O gözünü çıkar diye kelletini getirip bir topar eşeklerim vardır. Onu fikir edip bilen o bir anlıklar etmeli. Onun yurttaşında da hem bekşe karışıp duran oklar da pulun olanı da vatançılık almadı kıyın. O alayanda da sen o tayık bir adaptasyon diyen bir neme var o kıyın. Son çağılan o biri böyle onu kabul ediyor. Sindiriye ödünü beylek eden ok. Onun bir topal problemler var. Fikret bilen adam. Şunu soramalı. Dünyanın haysi vaktinde
o niresinde tutuş bir yurt başka bir yurda göçtü ya başka bir yurtlara göçen yer var mı? Yok mümkün Yok. değil. İyi aňyry gitse o siz 10-15% göçüpdiler. Galan ýene içinde. Ol 10-15% hem göçecekler pullular. Ýene şu ýurdu zaýalanlaryň özleri de. O da yani pulun saklamada kıyın. Üstlenlik demede Avrupa'dan banktan pul aşacak ol. Yani şu da hata başlayacak olsan o yani bir topar ölüyüm sonra uyalak doğrular var. O sen ön vazifeli işte işledin bir tiyatri nemede vazifelerde işledin bir neme deyip ondan yani pul gelenden yerden elde diye de. O bu pul nereden aldın? Deyip soruyor. O deklarasyon vermeli. İlla o bu nereden aldın? O kadar düştü deyip bile yoktu. O şoň üçin o daşına kaçacak olamam demez. Yani onun son sorulmayan yerler var. Dubai yalak demer. O tay neme derler. O tay yoş neme der. Mecbur açaçanlığa gelmeli sebäbi öňleri garanky. Arap Yarymadasynyň öňü garanky. Açaçanlyğa gelmeli bolýarlar mecbur. O akıllı şehrin gurulýan pullaryna ýurtda näçe sany iş ýa-ni iş ýeri, zawod, fabrik gurulyp boljak diýe näçe sany iş ýeri boljak diýe-de. O ne? Akıllı şehir. İçäme boş onun akıllı şehirin. O bir akıllı adamlar akıllı şehir guranyna näýe boljagyny göz getirip bilersiňiz. Öyle. O bu soraları o soramalı. Näme o edilmedik zatlary edilmedi ýa-da ýalňyş edilen zatlary akıllı şäher däl. Yani Niyazmyň döwründäki o çölüň orta arasyny gazyp dur şu at 5-6 milyard dollar o taý gitdi. Yok bu yani kemine bilgisiz adamlar etçek kolonunu da yanlış ederler. Kulak bilgisi olmalılar. Onu arat değil cemiyet yani orta terstir. Başındaki men akıllı deyip ediyen vaadi hem mecradi tersinedir ne sen finak korun ne 30 yılda edilen vaatlar vardır. Hemmeti tersinedir. Arat cemiyet öde edenle şu zatlan hem neticede verir. Kullanışa da girer. Oluyor adat değil ne ben demesi. Olmuyor. Kulak bu da atları kemiğine yani biz hayır dövrde yaşap öğrenimizi bilmeliler. Geçiş dövründe değil ya da. Biri çürep yıkılan eylekli kurulmadık. Kurulmadıklarda kurup başlamadık yerde neyemeden dedi yanlıştı. Yani zahit alacak olan değil kulak fundament nur yani. Fundamentet ben krişatını ya duvarını kaldıran ulen zahit durmalılar. Yani Türkmenistan'ın kulak devlet kurmalı. O devletin altyapısı. O devletin devlet olması için o katken yani bunun kuruluşları olmalı, onu işlep duran kuruluşları olmalı. Doğru emedilen. O bir ikinciden o yani cemiyet öz yurdunu, ovasını, köçesini, yerine, toprağını sahiplenir yalak yeğçilik demesini girmelidir. Ne şu täze kurulacak devletin büyük nemesi şodur. Toprağında o iyi olman o köl uğrağınızda näme, atel uğrağınızda näme siz gider. O Kur'an kom del. Kur'an başka maksat bilen kuruyor. Kur'an o taydan yani pulu yani aklamak için kuruyor. Kur'an demesem şonda. Ne akıllı şehir diye. Akıllı şehir pul aklamak için kuruyor. Başka ne için kuruyor?
Hükümetin iş değil o. O şehir ulukların hükümet var. O yüzden kurulmadık devletin hükümeti. O näme urandı näme? Haydi uranda işleýär ýa-da bar. O kömek etjegim bolsaň edip bolanok. Ben iş yarasaýyny zavod fabrik kurup onu işlep bilmem. Yani iktisat sistematında hiç bir mekanizm yok. Merkez bankı yok da. O bank olmadık yerde kerhane işlep bilir mi? Ama şulara gerek adamlar yönü öğreleri ulanmak için ne derler yani. O kurstan o kursa o ara tapavının cüzüne şeyler yapmaya da ulanmak için bu delillik. O kanuna mı ne hem de daha yani Türkmenistan'ın çığırlık sistemasından o işleyip devlet demesin iyitem yok. Devlet yok. Ortada yoktuğuna özünüz gününe görüyorsunuz. Yanım kayıtladım. Şu fiiller var hani yavşaktı. Devlet badını eşittiniz mi şu tayda? Bir hissedip bildiniz mi? Yoktur. Devlet badını mı ödülürüm? Yani devletin neyemediğini bilen yoktur. Yarından çıkarttırlar bu devlet. Yok, halkı gorkuzmalı deyip bilýärler. Döwlet diýse halkı gorkuzmalı diýilýär da. Başka manysy yok şu atlıkça. Bular sizin tuğur otaranızdan korkarlar. İnternete girenizden korkarlar. Üniversitede korkup ölmeli demek eminim verdi. 1000 GB çıkıntı yemesi var. Yani, skorslu. İyi raklardan köp yerde de mut internet. Bunun hiçbir sıram kalmalılar öldürüm yarlı ölmeli. Onun yaşaşıp ölür bunlar. Eminim. Türkmenistan bile dengeçlerinde şeyle olmalı. Yaşasın babarap deyip kıyırıp emet bölmeli. Şimdi şöyle o zaman o ortaya girmeli kemiğine. Yaşasın babarap deyip bu. Diýerler mi kana? Diýdirler. Şu tarafı var ya. Näme metro gurýarmyşmy? Bawara açelmi? Niýe açelli gurýarmyş? Zatlara diýdiler. O yani Göktepe ile Änüň arasında metro gurýarlar diýip. Näçe milyon adam ýaşaýarmyş o şäherlerde. O var yani yönü gen dat kemine. Yani demir yol dünyada hem bir yerde elektrifisir bunda. O ondan ol yani yani kıskaratma poyutlara geçmeli, nemetmeli. Altyapı şeyleydi yani. O şeyle gitmeli. Türkmenistan'da yani ulen Göktepe arasında yani elektrifisir kalan yerde. Başka yerde hiç saat yok. İş yok, yol yok. Bağlı düşüncesi diyeni bu oğlanlar deyip aydarım nemesi şu bulun nemesi vaziyetimi yani o da yetmeyen olmalılar. Olmasa yani o tuvarlar yani o. Yani o da o içeriye suum yok diye, şor diye sularımız. Zehir yağlı deyip şey deyip kururum veriyor da. Yaşayan toplumumuzda gowzady sizi goldayan halkyň sesini dinleýän, görüň diýip näme? Düşünersiňiz o diýýänim üçin o adamlar näme diýip adam tutýan ýok gowy tarap diýe. Düşünüşüm boýunça şu zatlar agitasiýa edýän diýe, şu agitasiýa eden üçin garşy çykyp näme edip berän ýa-da şuwlap berän ýok diýýär. O da gelişmen demedi yani birinci adımlar diye alak şu demedi. Yani sultaniz diye bu. Öyle neme ne bu zatlar haçan değişir. Ne sen hakiki sultan olup
o pikirini ekrandan, televizordan, radyodan, gazetten aydıp bilen vaktına o kendi tavır etmeli oluyor. Yani şoňa cesaret edip başlar cemiyet. O zatlar hem de birden düzelir. Bir günden yani Ha, düzelme tapırı bir günde bolýar, ama çelle o şeylere prosesin içinden geçýär. Kuat bunu saklayan yani şu rejimi bu rejimi hiç satmıyor o. Rejim yerde yatıyor. Oracak nimetler güçlerim yok, akılları bilimlerim yok. Bunu saklayan da halkın bir ağraylığı. O şoňa dayanıp dur. O halk bir ağrayı olmasa yekici unum. Bir daha adam durup bilen o. O da yani bunu 30 yıllık o edip neme edipdirler. Yani kümsücek neme gider yalak. Yani öýüne yığınanar yalak edipdirler de. O adamlar bir bilen yani pikir alşanlarına da neme del tamimi derler. Onun pikirine de neme edip bolan o samimiyet diýilen zat gaty önemli. Buňa sözünü ýok edipdirler, şo pikirem ýok edipdirler, şo düşünje de ýok. Şo zatlar döremen yani samimiyetsiz adamlar bilen işem edip bolýanlar. Ya bizim ýöňümizde kıyınçylyk nemeler şo zatlardır. Şo zatlary adamlar düşünüp neme edip başlarlar, soň üýtgap başlar. Özüm göz örtülü. Şu adam ütgen uriyat. 4 yıl bundan ön Türkmen yoktur şu an. Yani şu da neticesi. Owa bu satýarmyş, ýene näme diýärmiş, o zatlary hem tarihte galy. Satýan adam yok, hemme kimem bilýär. Hemme de görýär. Korkan o ödün Allah görmelerim adalanlar. Dip bilen oklar yani kümsüplük var. Olam aýrylýar-da ýuwaş-ýuwaşdan. Yani o kimi görsen gorkan diýär-de, nämeden gorkýar? Dip sorasaň düşündirip bilen ok da, nämeden gorkýanyny bilen ok aslında. Yani şey dip öwredilipdir de. Terbiye şeylemi diýmeli, näme diýmeli o şonuň ýaly burada. Yo bu deme bunun hem de metodika yani halkı yani ödüne gider yalak yani korku, ürkü siz 97, 98, 99 yıllaki represiyaları yadınızdan çıkaransınız. 2002 yıldan son hakiki represiya halkı korkulmak için, korkuyun tindirmek için edilýär bu zatlar. Gördüler, o halk az inisiativany eline alýar-da, Orsun elinden. O şoň üçin yani bunu yani Türkmeniň akyly bilen edilýändir öýtmän ortaýa taryhyna seyretseňiz tarih şundan ibaretdir, şu zatlardan. Lagirlerim, ulaklarım, türmelerim hemmesi yani Orsun nemes maketidir. O Türkmeniň nemesi bilen edilen hiç zat ýokdur. Türkmen ne yani yüzerlik tüsseledip şonu hödürläp biler. Yani Türkmeniň yani düýe çal berer ýene nämedir şonuň ýaly kiçirek zatlar bardy. Öňkü türkmenler ýok diýä sapara köpüsi ýalançy, türkmençiligi ýatdan çykaran millet diýip ýazypdyr ýyleşmiş. Yalanın içinden yalancı olman yetişmede kıyın. Sen yani 7-24 taş doğurun o. Yani adamini etrafı yani ortam yetiştirýändir. Yani ortam nähile orada adam şurnalyk bolýandyr, ondan ýokary bolup bilýänlerdir. Yani sırda diýilýär-de. Informasyon deme yani medeni, kültürel nemeler. So sırda nähile bolsa benim yani yetişme nemen şurnalyk bolýar-da. O şonu yani Türkmenistan'ın şu ortamı katı bozulan, ona büyükte bozulur da.
Yine men aýtdym daha şol çärjegin o gaty boşandığını. Şuat 70 benim kendi oğullar boşak kalıptır da. Oğullar dolmayaran. Olay. O bir günde dolacak bir adam değil. O yani bulun eden dağıtlarının o bedeli tek yani 50-100 yıl geçen tamam azı bir yerlerde duyulmalı. Demetmeli. Yöne şu dağıtları yürüyüt edilyenlerini düşünüp o adamlar şunun karşısına biraz sorgulap ödönü o nämişin diýen demeleri demet başlan soň yani aýdyňlanyp başlar. Yani revolüsiýa aýdyňlanmakdyr. Aýdyňlanan soň hani yani yok kızıl triyap ködürşýalak demeden de sen onu o kelleňi sütmersin. O aýdyňlanmak üçin gürlemeli, yani pikir alışmaly. O bir adam iki adam değil. Her kim yani bilenin paylaşan çok bilgi olyanlar. O yani bilenin paylaşmasan içindeki bir demez yani. O adına näme diýsen o da soň portakal ýandyr öz içinde soň çüýrep. Bilenin bilmeýän hiç wada ýaranyk haýrysy türkmen ýanyň diýip sebäp şodur. O jemgyýet diňe gürleşip pikir alşyp yani akly döre diýendir. Cemiyet şeydik gelişmelidir. Başkaça gelişip bilenlerdir. Şoň üçin şular şuna böwet bolup yani şu interneti yani gürleşmäni, surat almany, alışmany, berişmäni, pikir nemetmäni öňnalýandylar. Öňnalýanyň büyük sebäbi şu cemiyet gelişmedin diýdi. Korksun diye. Şonuň üçin ýalançylyk hem şondan bar diýýäňiz. Ýöne ýalançylygyň hem ortadan aýrylmasy üçin ýine media, habarçylyk, habarlaşma ýa-da ýurtda bolup bitýän zatlardan habardar bolmady umumyň el alanlar. Şu zatlaryň bolmasy gerekli. Indi o saparagy Putin Özbegistana bardy, Mishustin Türkmenistana bir gün öňünden bardy diýä. Bularyň Orta Aziýa barmaklaryna nähil görýäňiz diýä. Onun öz yurt demelerine gelýärler. Koloniýalaryny ziyaret edýär. O koloniýalaryny ziyaret edýärler. O hem o taraf bar, soň ýene de beýlek tarap bar da. İçindäki ýene bu koloniýa diýip saklap beren mehemesi, prokurorlary, ýene nämeleri, baraz halky gorkuzaýan şu aparatlaryň hemmesini gözüňize getirin. Şolara göwünlügen berip gaýdýarlar da. O hostlaryny görenýärler. Hostlaryny görenýär. O Türkmen oğlanjy bar, näme kellesi nämeli o garşylap gören oğlan bar. O Türkmen millete demede olun önü yitirip tapan ýalak atatny gören ýalak. Sebäbi ýylda bir gezek iň bolmanda gelip ýine biz siziň arkaňyzda bar diýmese bir zatlar üýtgäpdi orada Türkmenistanyň içinde hemmesi hem görýär. Hatta ýine size şeylere bir zat aýdyp bereyim. Ne şu polisiýadyr, ýene nämedir, şonuň ýaly işgärler bar. Şolar biri alıp ýükleýär, hemmesi görýär, soň öçürýärler. Yani şu çıkışları, şu habarları bir internetten birisi alýar, şey diýip ýaýrýar. Indi bir ýerde däldi, hemme ýerde de şuňa benzeş ýagdaý. Bularyň ýörüýte belli başly nemeleri bar, izarlap durmaly diýip tapşyryk berilenler bar, ýöne gizliň görýänler hem bar. Görüp imsinjek öz içinden edip öçürýär. Görüp bolan soň telefonundan pozýar da ýagny. Şeyler ýagdaýlar bar. Endi soň bu adamlar näme etmeli? Ors gelip ýylda bir gezek bolsa da gelip pikirini üýtgetmeli da. Arkaýyn oğlum üýtgemeýär. Arkaňyzda biz bar diýen, ýa Berdimuhammedow bilen Niýazowyň
yani özüne gowni etip halkı ezmetinin düýp sebäbi arkasından ben var diye de. Ors var diye. Bir zat olsa gelip Ors var diye. Ýöne ors o yani gerek wagty onu ýowam edip bilýär de. Goýun bilýär, aýryn bilýär. Onu görkedi ýa. Neme Babrak Karmal dip Awganistanyň bir nemesi var boldy. Ýadyna düşýärmiken meni. O başy, döwlet başy. O yani orada Awganistanyň 9 ýyl, 13 ýyldy. Gulluk etdi de. O şu Babrak Karmaly goýup aýryp görünürden şu o yani neme diýer ne böyle ağzından eşittim de gururum veriyor diye de. Yani koyuyorlar bir yerin onun kaptanını bir tane konsultan dedi koyuyorlar da. O konsultanın en korkulu adam da şöyle konsultan onun şöyle diye. Men näme diýsen de deyin men ýöne öldürmän diýdi. Onun ýoňana amin öldürdüler. O näme diýsen de deyin ýöne men öldürmän. O men siziň hyzmatyňyzda. O diýişe alam soň ýa Talibanlar gelende Babrak Karmaly alyp Moskwa alyp gitdiler. Moskwada ölenim boldy şo taýda ýaşabym ýörenim boldy şo taýda bolmaly. Näme sistema şeýdi işleýär. Berdimuhammedow hem ýanında o şeýle konsultanty bolmaly. Onu ýa-da durýar, başga da siziň tanymýanyňyz bardyr ken. Ýa mukarrar ama zatlara. Kendime hem galan nädir? Ýöne şeýle bu indi geçen ýylam boldy da ondan öňki ýylam her ýyl bir gezek şeýdip gelip gidýändirler. Olaryň gelip gitmesini bir tarap alym. Ýanky Berdimuhammedowlar hem çağırýandyrlar. Medal dakýandyrlar. Her ýyl bir gezek medal dakylýandyr. Seredip görün gowçular. Näme üçin edilýär? Baglylygyny tawa görkezmeli, beýleken seniň arkaňda durus diýmeli. Bas diýmeli. Hep onu eskasy. O ýalňyşlanan boldy şo taýda ýalňyşlaryň hemme nemelerini o daklady dep dururlar. Şo taýda gulawny da çekýärler. O taý şeýle ýany bir üýtgeşik bir zat däl, täzeligem däl. Her ýylam bolup gelip dur. O Niýazowyň döwründe de bardy bu zatlar. Niýazow az medal aldymy olardan? Yani Karmuşkan töweregi öz içi o ýagdaý şeýledir. O taýda yani yeralty dünýäsiniň kanuny işleýändir. O daşyndan yani bedeni gatnaşyklar ya ykdysady gatnaşyklar edýät diýip bilerler bolýan ýöne yani taklan agyrtyndaky oýunlar. Sebäbi orset yani doğru kriminallaşan neme yani Karmuşkany ele aldylar da. Olong döwlet mewlet neme hiç halk malk o zatlar nemesi ýok. O yarım milyondan kene adam öldü. Alarını da dəl aytım yine de. O yarım milyon olupdur doğrudan bugün. O geçendir. Yok geçipdir. 500 min 500 min näçe bir zatlar şu an ýaly. Bir san berýärdi. Yarım milyonu geçti de garaz. Yine de bir yarım milyon vermäne taýin bolar. Bererem bundan soň. Bilgisiz adam diýilende bir zat ýadyma düşdi diýe bir gezek tahtadan it yatak ýasajak boldum oturguç boldu diýe. Doğrudur. Haklısyň. Hakyky. Türkmenistandan o altyn asr ýasajak bolup. Näme zat ýasanlyklary ortağa çykdy şu an. Yo, onu şu söz çıkan onu adamlar bir türlü yani öýrü ýokdan gelmeliler bolun ýok onu. Ol düşün yankı sapara bu cemiyet komünistleri geçirdi. Ors paşasyny geçirdi. Ondan soň yankı Arapların getiren İslam imperiýalarynyň gol astynda bolup olardan hem az ezilmedi.
Hiç bir yankı şunu soran soňky 1000 ýylda bir Türkmen döwletine, bir padşahyna görkezim soňky 1000 ýylyň içinde ýöne. Ýokdur. Näme üçin ýoksa koloniýanyň aşagynda öňem ýankı o koloniýa bir görseň o Arap bolup görünýär, bir görseň Islam bolup görünýär, bir görseň Pers bolup görünýär, bir görseň Orus bolup görünýär. Görnüşler kän ýöne sen döwlet gurmadyk bolsaň ýa-da ine şu iň soňky 30 ýylyň garaşsız Türkmenistan diýä onu sen halk dolandyrmaýan bolsa diýme. Senin döwletiň ýok. Yo, bir adamlık devlet bolan o bolup bilmesi mümkün indi. Yani var ne bir adamlık o akıllı şehir urtörün devlet. O O şeylere onun bolşum älen yani bir akıllıra mol bolýar da bolýar akıllyny o tak erten oktor öýdi. o ine bir gowur sorak Sapara. Menem şu soru özüme sorapdym da. Koloniya aslyndaky ýurtda diktator bolmak mümkinmi diýip soraýar ine. Yok, diktatura yok. Yani Türkmenistan'da diktatura da yok, devletim yok. Bu yani karmuşka sözünden Türkmençe edip bolunok da o da nedir? Çok bir neme mutluluk var yani. O tırt berleyen zahap neme diyelim. O mala tırt berleyen. Sonralık yani iyileyen yer var da. Çok daşından, şun başına birini koyarlar. O nemenin yani ulusunu %90'ını yani şuları medallakıp görün. Oğlum var Putin Volodya diye. Volodya diye Volodyan tuğrundan ekibi. O Türkmenistan'ın birini doğru bilen yetir şunun içinden birini. Bulara yankı şu Türk'ten kalanı, kalak kaçanı yettiye de. O da urken var. Balanı tımmanıyor. O tamtık akılsız demeleri, kuruyan demelerim şonun. Şu taydan bir pay çıkacak demetecek olup. Yani gönü alıp bolunok. Putin'in bunu gönü alıp bilenok. Bunu yankı dünya var. Senden başka da. Onu götürün. Ya Dünya var. sen şu buların edip gören iş akmakların işi. Hemmesin galiba Putin'den başlayıp da. Başka Yo ne diyeme kemine ne konstitüsyonun emecet ne yazılı iki turokton kän bolunýan ýerde konstitüsiýa deme hiç konstitüsiýada ütkömen galmaýar da. Ya ortada. O bunun emecet 20 ýyl bolmaýar ýyl. Niyazın konstitüsiýa ol ömürlük diýip demez ütgö düşýärler. O şo taýdan belli bulan bir ýa-ni bir ýyl zat däldi. O konstitüsiýany bodan adamyny atýarlar. Bular halka diýär. O şonu 2 ýyldan 2 turokdan kän oturuny asmasa halk bular halka aspaslýar. Yani demeň tebigat kanuny nemesi boş durany otay. Ne ähli orta ýerde şonu alakdyr durşuna hiç de erkin näle ekeni onu Azerbaycandan başkası. o Azerbaycan ne demeden bunun sihirli diýsem bolýar diýme yani diktator eyle dip kän neme diýerler Diktator diýsek o şol ýöne eden taty demedi Güwe münasip diýin. Buňa da akıl gerek, başarjanglyk gerek. Bunun Sapara geriden aýtmamyz gerek. Şunam Ýalňyşy ýalňyş diýip bilmede bir bu dowr demedir. Şu soraw bilen birleşdirip bilersin. Ýa-ni diktatorlyk elmydamy erwet manysyna gelmeýär da.
Yani, öz üçün esasanem. Yani diktator yurdunu östürmek bilen köpse şeyler da deme bilen bağlanşıklı. Yani Singapur diktaturaňyna iň deme yeri Singapurdur. Ama Singapur'a seyretip görmüň? o häzir eçeliğinin kurallar gaty. Düzgünler Gatydyr. gaty. Şeyledir diktator iň soňunda öz üçün indi yurdu özü neme diýen bolsa hem yurdu östürýändir. Häzir Azerbaýjan bilen Türkiýany deňeşdiriň. Azerbaýjanyň ýagdaýy Türkiýanyňka gaty ýakynlaşandyr. Erkinlik tarapyndanam o gaty ýakyndyr. Demokratik nemeler hem. Bularyň nemesi gün wataryň hyýaly däldir edil. O belki bir geçiş döwürdür ýöne. Ine Türkmenistany alyn. Türkmenistanda halk durana taşynda gezip ber. İş ýok, gorku bar. Her türlü zulüm var. Türkmenistan üýtgemen ýaşap bilenok bu kritikany näýleden dedi Atanokun boş geçen nokta. O ýöne bu rejim dowam edip bilen nokta. Şu dowam edip bilýän bolsa, o kömegi bererdik. Ne şeýtmeli, beýtmeli, taýynan beýtmeli. O düzelde bizim net düzeltme. Ýöne olar ýalak deme düýünden ýok bolmasy mümkin däl. Ýani bilgi diýilen zatlar gaty dokdy da. Bilgiden hem uzakda ýöne eýeler hem başga da bularyň. O öz erkinde de däl. Öz erkinde däl ýa-ni. Araz bular diktator hem bolup bilen oklar. Gepiň gysgasy. Diktator boljak diýseler hem bolup bilen ok. Ors hakyky manyda bulary gaty berk tutýar. Ne bulon demesi kemine ne şulary ulanyp bizim watanymyz soýuldy. Ne bulon bu diýpeti şody, şonu ýerine ýetirdiler. Ne şular bilen işleşen bir topor targaş nemelerimiz vardır. Ne bir döwletiň bar bolma demesini howpasynda goýan adamlar, o Türkmenistan şu wagt ýok bolmaň demesinde. Şoňa getirdiler de. Ne soymala ödem beş bandı için ettiler. Hiç tat görmedik olmağa çemeli ya da nevsi nemeden kontrolün çıkan nemeler. Bular doğsan bilen o keni doğanım vatanı tirani beyleksini o da atlar bular için hikaye yalağı keni o şolun kabir bilen ben o doğaklığım olmadı. O yakınlığım olmadı. O hile hormatımı da vardı. Yani söz pul olansan, baylık olansan, o zatlar hem beceri rahat geçilyen eken biz o zatlara giyicirak düşündük de pul düşünmem o belki de şeyledir o suat ne orada o dünyada o bizim yaşap bir ne medem var o köpüzün cesedini yolumuzdan geçirdiler. Yani katı olukturlar mı? Son yani karmuşkan nemesinde yani itesünklıngılan yalak da o kim güçlü oldu şolal ya ondan sen delil verecek oldun sen yok ediyorlar, batıyorlar, asıyorlar, tozduruyorlar, neme diyorlar. O şonalak yönü yine daha yakındırağı kırada neme diye Recep Fiyallar o verdim Murat Recep o şunu yadınızdan çıkarma yani Türkmenistan'ı şunu yani soymala en ulu kömek verenden bir şodur. Taraf tövürün nakler bilen neme dersin oğlum. Hiç ömrünüzde yadınızdan çıkarma yani Türkmen'e biri yamanlık etti diýilende ne görkezip biljek en yakynynızdaki adamdır. Özüm anınızda yaşap göründür.
O şunu yok beyle derlip yani suud etse ben diyime çok ötücü doğrap bilen. Lo peşmende seni bilen ben. Hem bezetinde ben. Hı. Ödem in ulustur. Ödem ne suat verdim hükümet oturuyor da. Bunu ors başka bir yerine çalışırdı. O yine de şu işler. Evet. Solon adam. Hı. O bolonda atları entek bu atların hem bezetin üstü açılır. O defet açın uyuşuyor. Hı. O bu topur targas. O yurdu tozdurdular. Ne? Şular. Ondan size görürlü olurlar. Ne? Yani pul kovalap yapıyorsunuz da. Ne şulardan uğrunun dağıdınız. Hı. O. Payo ne? Şulon Şuların eseri. eden zatları da var aslında. Eseri. Bunlar şu payoktan başka zat bilen yoktur. Bu adam vardır payok. Hı. Yani halk olup payok 20. asırda ne işlep. O payokul loğur 30 yıl bundan yıkırlar. Hı. İmerler. O dem için ba son torap bilem yok da. Gözümüzün önünde deme çekilen. Oo. Häzirki türkmen jemgyýeti kollektiw ruhlu bolan sebäpli täze Türkmenistan guruluşynam hemme bilelikde etmelidir öýdýärler diýe. Bu gaty dogry bir neme. O sözlem. Beýle bolmaly däldir ýa-ni iýleşip saňaýşýaly. Hemme bilelikde etmelidir. Bunu edip bilýän adam etmelidir. Edip bilýänler etmelidir. Iň soňunda ýöne şeýle bir zady bar bunun. Şu ediljek bolýan zadyň dogrymy ýalňyşdygyny seljerip bilmeli jemgyýet. Soňra kollektiw ruhlu bolmasy gowy bir zat däl, ýöne kollektiw aňmy ýa-da huşmy diýin. Şonuň bolmasy gaty zerurdur. Şeýle ýurtda ine şeýle bir zat gözeňize getirin. Aýdal bir köl bar diýeli. Soň şu köliň gyrasynda da bir sany fabrik açıldı diýeli. Soň şu fabrikam zäherli galyndylaryny şu köle dökýär diýeli. Soň muny kollektiw huş, bilinç diýeli ýa-da bir bilgi diýeli. Şo gelip şo zadyň ýalňyşlygyny aýdyp bilmeli-de. Şo taýda gerek ýöne kollektiw ruh gaty gereksiz bir zat, bu emosiýadan başga bir zat däl. On soňra şoňa öwrilýär bu. O iller näme diýer? Goý muny etme, o maskara edersiň bize diýär. Ýa-ni bizi diýip ulanýar-da, özüň maskara edersiň hem diýen o. Onuň bir zat etmesi bilen sen maskara bolýan bolsaň, diýmek bu ýa hassalykly bir jemgyýetde. Her kim öz nemesi boýunça hukugy geçmeýän bolsa elbetde. Hukugy Diyeme kemine milletlerin içinde tireler, tayfalar vardır. hawa. Ne Yemrelliydik, Karadaşlıyet, Teke diydik, Sıçmalı diydik, Sıçar diydik, Öküz diydik, kendine. Şolar näde tire bolup bildiler, ne bu tarihte galana. Yani şu toplumun, cemiyetin, özünün bir genetik bir nemeti vardır yani. Bir ukuyu diýin yani. Den kalan için oturun yani. Şu garıncalan iş paylaşýarlar, ya da arılan balýgynaşýarlar. Özünden neme diýendir. Siz ne yemreli bolup bilen bolsaňyz, şu adam da at tutulýar. Ýöne şu at yemreliğine targydyp bölürde. O yemreli malmanlar, Karadaşly malmanlar, o tekede geçi bolupdyr. Ne şonu bolsaň döräp bilen ok, döremesi kıyın. Ne bulun eden zady ne soňky 30 ýylda bolan zatlar ne şu zatlar darıtdylar da. Yani o da Türkmeniň hamir maýasy. O şu maýasy bozulan çal bol içeri alak däldir.
Yani şunun eden dağdı şol. Burada akliyeti ettiler mi ya da yetmen ettiler mi onu kadagançılığın ödü. Yani yapık cemiyet fikir alışmadan hem medat yetik gidiyor da. O aklım ittiye yani cemiyet dine yani alışveriş bilen yani fikir demeti bilen gelişiyor da başkaça geliş bilen o. Adam onu sorun o çağa gürlemeni yani maskaratın içinde 4-5 tane adam bunu da gürlep bilenler. Sonra yeki gözün demedim. Hiç vakit gürlemez ömrüne de yetişmedim. Hmm. Ama ne bulun eden dağıtları şu kadagançılığın yani neticesi şu at yaşap göründen memeni var. Ne, şu düşünüşmezlik, bilgisizlik memelik. O şu kadagançılık memesin. Ruhnaman demesi diyeyin o. Ruhnama bilen başını gözünü altıradıp o yani kellenizde ruhnama o elinizde triyek bilen narkotik o arak bilen o çağa yatan son bilen yetişen bu topar nesil yetişti. Bu da aklan bu. Ha sonra cemiyet yol verdi. Ha bunun ön ayakları var. Koşu yadıp demedik böyle o şu televizyonlarda, radyolarda falan. Ne sizin uğrayan adamlarınız koşudurmak içinde. Murat Berdi Soğupi, Murat Karrıyıp diye yine de yani oğuncuk mutayipler nemeler. Hangi olur? Adını tutayan var mı? Hani ölecektiler. Ya söylese. Sağınlarını verecektiler. Hani sonra dinlep gören adamlar. Bunları da açsınlar. O niye demişler? O eden dağıtlarına hatamı verdiler. No. Eşime göre Türkmenistan'da yaşayacak olsam, o normal yaşamak için diye. Yani yaşamaktan söz bu tayda yani geçinmek değil yani Türkçe'de. O çörümü O çörüm tapmak. tapmak. O çörüm tapmak için maşenlik bolmalı diýerler diýse. Aňyrdaklylaryň barçy maşenlik yalançymış. Şonu başarmasaň işsiz pozsuz oturuvermeli diýerler. Yani kıtargaçların demesi de sistemesi. O yani zıgırlık demeti. Indi bunun yankı iyileşler bu adamların özlerinin erwetliğinin sebebi ortaya çıkmıyor bunu. Adamın şeyle bir hasiyeti var. Fikir edin. Yine ekin ekýäňizde bir orta asırları ya da ondan öňkü köň asırları gözüňize getirin. Ekin ekýäňiz, buğday ekýäňiz. Soň buğday ekdiňiz. Saý sebäp bilen buğdaýyňyz yankı dolu ýagdy ya da gereksiz wagty ýagyş ýagdy çüýretdi ýaly. Galdy gitdi. Hiç tadyňyz ýok. Ýöne näme boldy? Aýdaly goňşyň buğdaýy gowy boldy ýa-da goňşy owalaryň buğdaýlary gowy boldy. Soň näme bolýar? Buğdaýyň bahasy gymbatlaýar. Soň biraz ağaçlyk gıtlyk bolýardy en soňy. Soň güýji ýeten ogurlap aljak, pul bar bolan puluny näme etjek, şeýle bir kynçylyklar ýanky döreýär. Eger şol hemmäniň eken buğdaýy bolmalysy ýa-da ýetişen bolsa, şo taýda bir kynçylyk bir zat boljak däldi. Gredin kiçijek bir mysal da. Ýanky daşky şertler insanyň häsiýetine gönden üýtgedýär, täsir edýär häsiýetine. Neme kemiğine ne yer halkın elinde oldu. Ne kemiğinden mutal çüreyden ya da verdiğin amanın o 100 hektar yeri var. O büyü var, mali mülkü var, nimeti var.
O daha soğukta yaşaya diyelim. O özi yalak gene de münglerçe yani fermer var. O şol adamlan yani yalan sözleme yani näme diýdi şuýda aferist bolma Maşenlik yani diýdi. maşenlik Aferist. bolma. O hiç ihtiyacı kalmaz. O nämedigine de yani kendi üns vermese ona bitip gider o sözler, manylar bilen. Diňe o däl ýa Adamlar para mara diýen korrupsiýa şu hemme zatlaryň hem aňyrsy şol ýa sapara. o yani eýetçilik yani göremen korrupsiýa näme üçin var? Korrupsiýa döwlet eýetçiligi bolan üçin var. Başga da üçin ýokdur. Yani döwlet eýetçiligi bolany yani karmoşka ýa şolong eline bolýar. Korrupsiýa diňe şoň üçin var. Hususy eýetçilik üçin korrupsiýa 100 bolmasa 90% ýok bolup gidýär. 92-95%. O 1-2% dünýäniň hem ýerinde de var. Yoksa mine şu maşenlik diýen adamlaryň her zady synanyşyp deňep görendir. Pul gazanmak üçin. Bolýan däldir iň soň maşenliklik ýolunda neme diýär pul Ýok gazanmak. çörek ağaç çörek ýemek üçin açlyk hemme zat öz çaňy ýa. Kemine ýa tarihde bolan zatlardyr. Ona fukadaklan yani şu Sovet devletinin gelişinin tarihini filme çıkarttırlar da. O yani nemen içinde çağırtmı yerdi. Öyle. Möjege berýär o. İkisini bir alıp bilen o birini alıp gidip bilýärdi. O şu ölse gaýtam gowy boljak diýilen manyda. O yani beýlekini halat edip bilýärdi. Yani o Ukrayna'n galada mor. Yani o maşenliklik değil, başka da adam ettirýär. Indi bir nemäniň sözü var da, Süleyman Demirel'in bir sözü var. Yani Türkmençeleştirip aýtaly biz onu. O garyplyk yani o jelepçilige, ogurlugy, ondan soň ahlak bozukluğunun her türlü görünüşüne üpçün eder diýip bir söz var da. Türkmençeleştirip aýtdy. Has owoda aýtdy. Bu zatlaryň hemmesi garyplyk etdirýär. Indi garyplyk Türkmenistanda emeli usulda. Nereden bilýäs? 4-nji ýerde gaz boýunça durýas. 4-nji ýerde gaz boýunça durýan, esasan şu döwürlerde gazyň iň köp sarp edilýän döwrü dünýäde. Ve dünýäniň ol ucundan bul ucuna turwa bilen çekýärler. Şu derece möhüm bir zat gaz. Ne düşünün? Ama şu döwürde biz işsiz, garyp, o ütköşüp bir ýurtda ýaşap ýörsen. Diýme, kemine ne bir o demem üstünden vardı. Ne 4-nji ýerde gazyň bolsa, şol ýalam ujratyň bolsa, dene halka ýer näme üçin berem o? Sende baýlyk yani kene halky näme üçin yer bilen üçin edem o yer beren o halky. Yerim halkın kal. O halkam seni döwlet edýär, millet edýär. O senem şoň milletin bir başy bolup bilýär. Halk bolan soň bolup bilýär. Ýöne topragyny näme üçin berem o? Oňa mätäç ýeriňem ýok. O sen dünýede 4-nji ýerde durýan bolsaň o yani eýetçilik diýilen zat dörýär. Şonu nemeden o? Eýetçilik dörýär, soň diňe toprağa eýe bolanok da gaz nirä gidýär? O gazyň puly onuň hem hasabyny ber diýjekler de. O adamlara öýüd goýun gelýär. Yani öýüdüne anam dörýär. Ondan anam dören adamyn yani pikir etmene mesem artýar, güýçlenýär. Şoň üçin hemme adam kökden ýapýarlar da. Informasiýany şoň üçin ýapýarlar, kökden. Hakatından. Yine yankı şu korrupsiýanyň paraxorlugyň sebäbini insanlar erwet diýip ýa-da mysal üçin Berdimuhammedow erwet diýerler-de. Berdimuhammedow bu taýda Orsun kuklasy. Orsun kuklasy bolan zat yankı
öz hoşuna mı erwetdi? Näme erwetdigi belli bolmaýar adam. Yani öz elinde däl hiçbir zat. Indi korrupsiýa gelim. Korrupsiýa izi giderli dowam edýän bolsa 30 ýylla diýmek bu ýörüýte ettirilýär, üçin edilýär. Yani korrupsiýa haçan bolmaly? Belli bir wagtlarda kynçylyklar bolar. O bolup bilýär. Yani olam haçan bolýar? Ýurtlar ýykylan wagty, gowşan wagty, ýene bir zatlar bolan wagty şonuň ýaly sebäplerden bolýar-da. Ýöne sen 30 ýylla korrupsiýaň dowam edýän bolsa bu zat üçin edilýär. Näde üçin edilýär? Adaty bolmaly ýollary ýapýarlar. O kynçylykly ýollar hem bolsa açyp goýýarlar. Kynçylykly ýollar näme? Mysal üçin häzir aeroportda siz gidip barýaňyz, daşary ýurda gaçyp barýaňyz da. Türkmenleriň hemmesi aeroporta gelýän bolsa şu daşary ýurda gaçyp barýar diýmekdir de. Gaçyp barýaňyz ýurdun kynçylyklaryndan neme uğralyp deýin. O sizi goýberen ok. Näme diýäňiz? O iň bolmaganda bir puluňyz bar bolsa pul teklip edip berýäňiz da. Sebäbi ýoluňyzy ýapyp dur. Ne korrupsiýa şonuň ýaly ýerlerde, paraxorluk şonuň ýaly ýerlerde dörýär. Yemek kemine öne hudusi elçiliğe geçilen son yani devletin eline hiç tat kalan nokta. Yani hazine da yani hükümetin elinden razı düşüyor. O yani karmuşka o halkın eline geçiyor. Rotayda korrupsiya bolup biler mi? Yok. %1, %2. Yani türü agzaklı Olam olayanlar. yüze çıkýardy iň soňy. O da Yüze yüze çıkyp jezasy çıkıyor. berilýär. Iň aňyr gitse 10 ýyl, 15 ýyl saklap. O da ölümçül değerler. Aeroportta kovurdan alıp gören neme yoktur. Şu derece yetýänlerdir. O sen ödün yurdun eýesini hissedip başlardın. Yurdun eýesi sizsiniz. Bu at yurdun eýesi o. Eýesinin yoktuğuna binen şiirler, yağışlar, Covid tembezel görkep dura bu yurtta yok abi. Hükümet diýlen iyisi yok. Diňe bir teatr bar, mysal üçin daşary ýurt. O tiyatroda yeten ok. Kemine tiyatr bolan bolsa da telewizorda bine bolly binem şoňa garşy bir zatlar ýedýär, batdyk görkezler. O da Olaryň ýöne teatry daşary ýanky näme diýär, halkara nemes üçinde. O anstanda yer titreýär, ılgap gidýärler, kömek edýär. Palestina üçün bir zatlar ýeripdirler sapar. Bilmedim barmandyrmy o taýyny. Ýöne o iyi vereni deme däl, ýöne sen halkyňa edýän bolsaň deme. O şo taýda da, ýani Türkmenistanyň içinde tupan boldu diýip habar berilmese, hatta şu tupandan soň esasen Çerjew şäher dolup bir wagt nemes durdu da, ne elektrikleri var. Hemme nemeleri durdu, sövdalary, çörek pişirip bilen oklar. Uzatlar durdu. Indi ahaldan uğradypdyrlar da çörek. Ahaldan uğradylan çöreği soň gaýdyp uğratmaz ýaly edip şoň öňüne geçip ýörler. Ýani iki welaýatyň arasynda bir-birine kömek etdiren oklar. Onu bilýäňizmi? Habarda bermek aňyrak, gyrarak da dursun. Ýa-da biri hassa ölüm düşeginde de bir zatlary kömek almaly. Ekrana çykýar. Ine 2-3 günlükde bolan waka da Dänew etrafy bolýar, Dänew etrafynda bagyr sirozy bir ýurtdaşymyza kömek edipdirler, onuň videosunu goýupdyr. Ertesi gün çağırıpdyrlar. Kömek etmeli däl, gadagan video paýlaşmaly däl diýýärmiş. Çerjew şäheriniň nemesi awury. Ine. Olaryň ama o kimler diýini bilýäs. Şeýdip Neme aşgabatda fiilarlaryň barada telewizorda gördüňizmi? Bir hepde fiilar. Yok. Ya Daha şoňuzdaklarym
sil aldım deyip o bilen o kenlerde son haberler görenden son bilýär. Ne Şuat yani şu katayım havar nemeti yani devletin etmeli işini de otuyor. Şu döwlet bolaymasyn şu hem haber. O yani olur yani devletin pulunu harcap o halka informatör haber veren oklar. Haberdar eden oklar. Hmm. O bilen yani öğrenmemizde hem halkı haberdar ediyetler, şu zatlar bilen. Onu edip durmalı. Halk bilgilenmeli. Devletin, hükümetin borcudur halkı bilgilendirmek. Halkın bilgi alma hakkı vardır. O televizyon o devletin hazinesinden finansiye edilen kuruluş. Onu her kim öz isleği oyunca ulant görmeliyle de hakkı var. Misal üçin O şoň. Döwlet bağ bolsa döwlet telewizyon nesliyle şoň üçin. Döwlet bağ bolsa diýilýär. bular halkın pulunu alıp o taýda halka yalan haber berýärler. Habarsyz goýsa da ýene bir gowudur zat. Ýöne yalan haber berýärler-de. Näme şu ahlagyň ölen nemeti o. Ýöne olan işgärleri var kimine. Näme sizin kanallaryňyzy arda edip örendirler. Yaptıracak bu. O durman arz etýärler. O ödem ya diýen gyýdyň familiýet näme? Maya sapar. Ana. Ne bulun akıllarının demesi şöyleyerek işliye. Bularım bir adam şekilli bir dava etse de o suutlaşsak o olacak belin bular aňyrsyn getirer da diýiş. Şey edip bir atışmak isleýär söyleýin o urup gaçýar-da. Kimine toğrulur var orada alalı. Neme şunam o kayın geçen eme bir gördüm bir sona doğrum geldi. Yani o şu nemenin o hazır o kandan sonra aytıp bereyim. 47-nji ýyllarda SSR'de dekan yaraq synagy bolupdyr diýip Aşgabatdaky ýer titremede şol synaglaryň biri bolmagy mümkinmi diýip bu mümkin däl. Bir garynjanyň bir dagy yani bilmedim daha süýşür yani pikir edim. Mümkinmi bir garynja bir daha süýşür bilermi? Sizin yani atom bombaňyzam ýene nämäňizem o ýeriň hereketine titremesine bir garynjanyň ýörüýüşidir üstünde başga zat. Deme bunu halkın nemesini yani ütkötme üçin naratif nemesi üçin bizim bir tarihçimiz vardı Şöhret Kadir şoýa şimdi yani 48-nji ýyl yani Şuatky derejedäki güýçli o nemelerem ýokdy. O bir ikinciden biz yani faýhatynyň üstünde oturýar. Onu bizim nemeden biz bilýär bizim gowy seismologlarymyz bardy kemine. Ödem bizim seisma sentrimiz gaty güýçlü. O nemeti bizim tanadyk gowlaryň doktor nawukat boldy. Bilemek Şuat diýerim. Adynam men ken Şuat ýadyma düşenok. Bu zatlary ken öwründilýärdi, nemedilýärdi. Yani ýurdun başyna yani akyl nemetini targaşlaryň eline beren soň barda ýok etdiler. Barda. Akyl bilen yani teknokrat neme bilen işlenýän zadyň hemmejesini yani sowan satan nemeleň nemetine öwrüdiler. Şeýle ýani mümkin däl. Bir garynjanyň bir dagy bilen göreş tutuşnameň zar bu zat. Yani etati pikirlenmeli zatlardan uzaklaştırmak için bir orta bir näme okleýarlar da şey edip yani manipulasiýa etmeň bir nemeleri, priýomlarynyň bir görünüşi o da.
Cemiyeti algı operasyonu bilen, manipülasyon bilen yürütülýändir. Bunu yankı hedeften saptırýarlar da, yankı Ýalňyş baýda. nişandan nişandan başga ýerlek yankı ýalňyş baýdaga nemedilýär de. Gönükdirilýär. Edilik gelmeýän zatdyr. Ondan adamlaryň informasiýa bilgi nemesi çäkli bolan soň o da akıl yetirip bilen oklarının siz barmağında oynap görün demeye uğurlayatan. Altın ataram şoň üçin gurup bilýärler. Yani ruhnamanam şoň üçin kitap edip çıkarıp bilýärler. Ondan soň prezidentliň baýdym aýdyp gören bolýar soň. Yüzerlik tutedip bunu doktor halinde yani bu doktorluğunu yalanlığını öğütü edip veriyor. Yüzerliği bile. O olmasa bir yerden kandidat adını satın alıp duruyor diye demedim. Yüzerliğin yani kavida katul teati umadığını o dünya bildi. Yüzerlik tutudan vaktiniz o zeherden başka zat değildir o. O da biznesi olup durup çığırlıkta satılıyor. Şu birinin bir neme bay olma fikridir ol bir vakt yani. Al şu şıpıktaydan nemesi bu da oğlu yani şu Ece'nin çoğurası var. Benim daydamız şıpıktayda diyedi. Kamartak şıpıktayda. O çığırlıkta yani yüpök satardı. Hem pommark mata satardı. Şöyle oraya alak neme. O yaklı yuvurdu şoňa vurdular bular. Kemine. Şıpıktaydalar. Olaram ulanýarlar, köpü şolar gowulanýar neme kemine. Yani adamlar arasında yani neme öğretmeliler. Doğul yakaya yalan demeleri nemetmeli. Onun kavirini telefonum öğrentirler neme paylaşýarlar kemine. İçerikli. Propaganda nemelerini. Bolýa sapara onda jemleri Bolýa sağ olun. Aglypda görüşelim. Sağ olun illeşler. Indi köpde ýene görüşýänçe.